başı gerektir. Sıpah bolup ataşkan her yerden aklı käänden keten başı gerektir. Bir musulman gaçta iki käpirden kellesine saňsardaşy gerektir. Merdollar ki, bolsa köňüli rekimli, göwresi giň gerek öýdi pekimli, giň yerde garga dey bolsun gökimli yerinde hünäri işi gerektir. Gaplan kimin arlap girse meydana, tilki kimin bazı berse her yana, duronna gaýdek durup merdana alar yerden atsalyş gerektir. Ýigidin hyýaly bolsa serinne, çıkar bir gün çöküp galmagy garnyna. Hile hemmer batyrlykdyr ýerine, onu başarmaga kişi gerektir. At gerek kasarga, gowsa yeterge. Ýoguny gorkudarga, tirik tutarga, meydanyna sanygysyz her iş bitirge 20-30 ýaşy gerektir. Bir gutguşday gana takyp durgullan. Muannesler geçer janyny ugullan, gurt dek girip ýoguny koýdek dagyllan, her ýigidin mert ýollaş gerektir. Magtym boly. Goç ýigitler sapylyp, gök damardan gyrmyl ganlar sepilip, at salanyna doňul kimin topulup, aýy kimin atlyşy gerek.